Salamın hormatly adamlar. Garaşdyk baky bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şugun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Gazagystan Respublikasynyň ilkinji prezidenti Ýelbasy Nursultan Nazarbayewiň arasyna telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşigiň başynda döwlet başçymyz Gazagystanyň milli liderini goloýda belenip geçilen 80 ýaş toýulan tüý sürekden utlady. Hemem oňa berk jan saglyk, egsilmez güýç, gaýrat we Gazagystanyň halkynyň munduny bilegem rowaşlanmagyna gönükdirilen jogapkärlik işine üstünlikleri arzu etdi. Türkmenistanyň Gazagystan Respublikasynyň ilkinji prezidenti parasatly siyasatçy hökmüne oňa tanaýarlar we oňa uly hormat sarpa goýýarlar. Ol ömrüni dogonluk ýurdun ösüşine hemem oň halkara giňişligine agrynyň hasam artmagyna bagyşlady. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow bular barada aýtmak bilen Ýelbasy Nursultan Nazarbayewiň Merkezi Aziýada iň ýakyn goňşulary bilen dostluk gatnaşyklaryny we özara beýikli hyzmatdaşlygy puýtulundyrmaga uly şahsy goşundyny ýytdy. Özüni wagtyny Türkmenistan sewtin döwletleri bilen giň hyzmatdaşlyk etmäge çalyşyp, iki taraplyny we köp taraplyny görnüşde ähli ugurlar boýunça deň hukukly özara anlaşmak ýagdaýyna gatnaşyklary hemme taraplyny puýtulundyrmaga ýardam edýär. Ýelbasy Nursultan Nazarbayew gutluglary we mähirli sözleri üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, döwlet ara gatnaşyklaryna mahsus bolan hemme hyzmatdaşlygy munduny bilegem üstünlikli ösürmek üçin ygtybarly esas bolup durýan özara düşünmek we anlaşmak ýagdaýynyň ýokary derejesini bellidi. Telefon arkaly söhbetleşigiň barşyny söhbetleşler türkmen gazak hyzmatdaşlygynyň okulny ösýänligini kanatlama bilen bellediler. Şol hyzmatdaşlyk bolsa hoşniyetli goňşuçylyk hemem berek gollaw bermek ýöreliglerine daýanyp häzirki döwürde täze many mazmuny bilen baýlaşdyrylýar. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ýelbasy Nursultan Nazarbayewiň keselden gutulanyny ören şatlyklaryny belledi. Ol synmaz erkin we ruhlanetligiň netijesinde keseli ýeňip geçmegi hemem Gazagystanyň awadançylygynyň beýikligine dörjülükli işe gaýdyp gelmegi başardy. Söhbetleşler şeýlede koronawirusyň pandemiýasy bilen baglanyşykly dünýä meselesine hemem ony ýeňip geçmek üçin halkara tagallalary birleşdirmek ýollaryny üns berdiler. Almy diplomatiýa ugru boýunça hyzmatdaşlygy ilerletmek, şol sana koronawirusyň gelip çykyşyny, oň döremeginiň sebäplerini we şertlerini kesgitlemek ulgamyna alymlaryň özara gatnaşyklary şeýle ýollaryň biri bolup durýar diýip mililizirimiz bellidi. Melim olşýaly adam üçin howply bolan maddalar, şol sana viruslar howa akymlary arkaly aýratynam çylşyrymly ekologiýa ýagdaýyna geçip biler. Merkezi Aziýa ekologiýa nukdaý nazaryndan dünýäniň has doýgur sebäpleriniň biri bolup durýar. Munyň esasy sebäpleriniň biri Aral deňziniň meselesi bilen baglanşyklydyr. Aral zowlugyny döregen hemem giň geografik giňişligi ýaýraýan howa akymlary tebigaty we howa ýaramaz täsir edýär hemem diňe bir şu sebäpde däl eýsem oň çäginden daşarda ýaşaýan adamyň saglygy üçin aýratyn howpludyr. Türkmenistan Aral deňziniň sebäti üçin Birleşen Milletler Guramasynyň ýöretim maksatnamasyny döretmek ugruna çykyş edip, bu başlanjy ösdürmek üçin anyk ädimleri edýär. Sizin 2018-nji ýylyň 24-nji awgustynda Awada Aral Gorumyň halkara gaznasynyň sammitinde Türkmenistanyň Aral deňziniň meselelerini Birleşen Milletler Guramasynyň derejesinde toplumlaryny çözmek baradaky başlangyjyny gollap çykyş eden günüňiz aýratyn ýatda galyjydyr diýip hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sözüni dowam etdi. Sizin bu garaýşy esaslandyryp aýdyn sözleriňiz meniň şu ýaly ýadymna. Şonu siz adamlaryň bir nesliniň durmuşynyň dowamyny yer ýüzünden tutuş deňiz ýok bolup gitdi diýip nyg tapdyňyz diýip mililizirimiz aýtdy. Döwlet başçylygymyz bu ekologik betbaşçylygyň ziýanyny aradan aýyrmak maksady bilen alalaşykly hereketleriň zerurdugyny bellep, ýakyn wagtda Türkmenistanyň hemem Gazagystanyň lukman alimlarynyň, ekologlarynyň we beýleki hünärmenleriniň arasynda egderli gatnaşyklar ýoly goýmaga taýýardygyny ýytdy. Şeýle hünär wagtdaky hyzmatdaşlyk Merkezi Aziýa sewtinde ekologiýa taýdan awadançylyk öpçün etmek, bu ýerde ýaşaýan adamlaryň saglygyny gorumak, ähli pandemiýa garşy görüşmek işine sallamly goşunt bolar diýip mililizirimiz aýtdy. Biz däp bolan umumy beýikliklere laýyk gelýän türkmen gazak syýasy we ykdysady gatnaşyklary gönükdirilen bilelikdäki meýilnamalaryň durmuşa geçiriljekdigini ynanýasyp döwlet başçylygymyz aýtdy. Hemem goňşy ýurdun mililizerini ýaş toý bilen ýene bir geze gutlady. Söhbetleşigiň ahyrynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow we Gazagystan Respublikasynyň ilkinji prezidenti Ýelbasy Nursultan Nazarbayew birek hemem iki ýurdun dogonly halklaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.
Nursultan Türkmenistan'ın prezidentinin qol şeker etminamatı bilen tanışadiyaz. Berkarar devletimizin bağıtıyarlık dövrünü, yordumuzun ovu hoculuğuna alınıp barlayan özgörtmeleri üstünlükle amal aşırmak, ovu hoculuk önümlerini önürücülüğün yerden yukarı xatıl önürmek uğruna alınıp barlayan işlerinin neticelerini yukarılanırmak hemem. Ulayetler oyuncu 2020 yılı güydülük yer almanı, gök ve beyleki ovu hoculuk ekinlerini ekmek hemem, olun bol xatılını önürmek hakkında Türkmenistan'ın prezidentinin 2020 yılın 29. mayına çıkaran 1772. kararını yerine getirmek maksadı bilen Türkmenistan'ın prezidenti karara qol çekdi. Resminama layıqlıqda ovu hoculuk odaş qurşav qorumak ministrine 14.000 tonu güydülük yer almanın tohumunu satın almakları da Rusya Federasyasının Veya Invest Jogapkerçiligi çekli cemiyeti bilen şertname bağlaşma ıhtiyar verildi. Berkarar devletimizin bağıtıyarlık dövrünü hormatly prezidentimizin ovu hoculuk puduğuna amal aşırayan düýpli özgörtmeleri, daýhanlara ediyen eýdigderli himayet gollawlary güneşli diýerimizin baş baýlyklarynyň biri bolan paýtanyň önürüşiniň ýyl saýyn artmany uly ýardamly berýär. Şeýle bimeçör alada rohlar galkynyň Ahal welaýatynyň paýta çykarançylarym şuňlary gowçulary ýygyt etmek işlerini talaba laýyk toplumlaryna alyp barýarlar. Bu aýdylanlar bolsa welaýatyň Gökdepe etrarynyň edermen paýtaçy daýhanlarynyň gowçuly ekin meydanlarda häzirki wagtda çeken zähmetlerinden aýdyň görnýär. Muqaddes ýurt garaşdyrlygymyň şany 29 ýyllyk toýunyň belenden toýlanjak şuýlyna ýurdumyň Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň edermen hasyl usatlary gowa çekişi geçirilen meýdanlarda gowçanyň bol hem bereketli hasyny kemale getirdiler. Her bir ýyly zähmet üstünlüklerini wesleýän etrawyň kärençi daýhanlarynyň ekin meýdanlaryna şu ýyly çeken ihlasly hem tutan ýyl zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýäni onu bolsa bol hasyl toplaýan tebigaty öz başly gözellik berýän. Aňasyna wäsine göz ýetmez gowçaly meýdanlary synanynda da göz ýetirmek bolýar. Özlerinin ihlasly zähmetleriniň geljeki bol hasylyň kepilligine oňat göz ýetirýän etrawyň baga daýhanlary şu günler gowçulary ýygyt etmek işlerini toplumyna alyp barýarlar. Şoň netijesinde her kuwata etrawyň ekin meýdanlaryna gowçulary 4-nji we 5-nji gede hatarara bejergi işleri gurmaşylykly hem ýokary hil derejesine geçirilýär. Gowçulara hatarara bejergi işlerini agresiýany kanun talabyna laýykly alyp barmakda hormatly prezidentimiň alyp beren has kuwatly hem kämil jonjir katynly köpogurly bejergi traktorlaryna şeýlede 8 hatar köpogurly kultivatorlaryň her biriniň bökdönşide işledilmegi ýoly goýuldy. Her kuwata Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň daýhan birleşikleriniň ekin meýdanlaryna gowçulary ýygyt etmekde şu günlerki anlap barlayan toplumlaryň işler, paýtaçy daýhanlaryň berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwrüniň şu ýylyň agaltynyň bereketli we bol hasylylygyna öwürmek uğruna çekýän tutan ýyly zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýekdigini, ýurdumyň muqaddes baş bayramyny belin zähmet ýeňişler bilen garşylajakdyklaryna bolan belin ynam potolanýar. Her kuwata gowçulary ýygyt işleriniň fany telematik ulgam arkaly dolandyrylýan traktorlaryň kömegi bilen anyp barmagy bu işleriň sağlaşykly ýoly goýulmagyny üpjün edýär. Welaýatyň baga daýhanlary döredilýän şertler mümkinçilikler üçin mehriban ýakadamyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar devletimizin bağıtıyarlık döwrüni devletimizin işçiň telekeçileri hormatly prezidentimiziň tawşyryklaryna laýyklykda ýurdumyzda daşar döwletlerden getirilýän haritlaň orun tutup bilýän bätleşe ukyply ýokary hilli önümleri önürüp döwletimizde azyk bolşulugyny döredilmegini öz münasip goşuntylaryny goşýarlar. Mary welaýatyna hususy kärhanalaryň hojuluk jemgyýetleriniň telekeçileri özlerini döwletimiz tarapyndan berilýän ýeňillikli garlyň hatawyny döwrewap mallarçylyk toplumlaryny önümçül kärhanalaryny gurup döwletimizde ýokary hilli azyk önümleriniň önürüşine barha artyrýarlar. Welaýatyň wekil wazyry etran çägine ýerleşýän döwrewap mallarçylyk toplumym şoluň berdi. Türkmenistan'ın Senatçılar ve Telekeçiler Birleşmesi'nin agzasy bolan bu mallarçylyk toplumyny häzir daşar döwletlerden getirilen köp süýt berýän tohumly mallar ýedilýär. Bu toplumda häzir 577 tane baş gara mal bar. Şonuň 220-si sagylýan sagyrlar, galanlary baka goýulan mallar we ýaş gölelerdir. Toplumda mallary zoveterinariýanyň talaplaryna dolaýyk ýygyt edilmegi netijesinde her günde 2,5 tonnadan köprek ýokary hilli süýt önürilýär. Hemem
sarp edicileri gurudylýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiler döwletimiziň altyn gaznasydyr diýen sözlerinden ruhlanyp täzeçe gözlegler bilen zähmet çeken bu mallarçylyk toplumynyň işgärleri döwletimiziň baky betaraplygynyň 25 ýyllyk şanly toýunyň toýlanýan ýylynda mallardan saglap alynýan süýdüň möçürini 750 tonna ýetirmekligi aýdyň maksady dünýäler. Bu ýerde dünýäniň ösen döwletleriniň önüm önürjüleriniň iň kämil tehnologiýaly enjamlaryny ornaşdyrmagy, önümçiligi dögrüwap, ilmi esasy guramaga ýardam berýär. Toplumny sagyrlary sagmak, ýaş göleleri imitlendirmek ýürüti enjamlaryň kömegi bilen alınıp barlýar. Mallarçylyk toplumyny dögrüwap gurulan gyşky hemem tomusky ýataklaň bolmagy mallara ýaş aýratynlyklaryna görä iýdeg etmekligi şert döredýär. Mallaň ýokumly, vitaminli otymlar bilen bir kimsiz öpçün edilmegi, et önürmek üçin baka goýulan gölüliň sagdan ösmegine ýardam edýär. Bu mallarçylyk toplumynyň hünärmenleri geljekde etin önürüşini her ýyla 100 tonna ýetirmekligi aýdyň maksady edýärler. Gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzda kiçik hem orta telekeçiligi ösdürmek baradaky taýsy tagalarlarynyň netijesinde bu toplumyň telekeçilerine de mallarçylygy giňden ösdürmek üçin döwletimiz tarapyndan ekli ýeňillikli şertler döredilýär. Toplumy mallary otymlyk ekinleri ösdürip ýetişdirmek üçin 397 hektar ýer bölükleri bölünip berilenler. Mallarçylyk toplumynyň hünärmenleri şol ýer bölüklerini ýorunja mekkejewen we beýleki otymlyk ekinleri ösdürip ýetişdirýärler. Häzirki günlerde bu ýerde mallara gyş ýaz döwürleri üçin ýokumly mekkejewen hem ýorunja bedesini taýýarlamak işleri gazyglanyp alınıp barlýar. Döwletimizde ýokary hil mallarçylyk önümleriniň önürüşini artdyrmaga sallamly goşunt goşmagy aýdyň maksady edilýän bu mallarçylyk toplumynyň hünärmenleri geljekde süýdüň etin önürüşini hasam artdyrmaklygy özlerine baş wezip edinýärler. Mallarçylyk toplumynyň hünärmenleri telekeçilik işlerini ösdürmäge berýän kömek gollulary üçin hormatly prezidentimize alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna garaşsyz baky betarap diýarymyzyň sertlerini durmuş ykdysady taýdan durnukly ösdürmek boýunça giň möçürli özgertmeler amala aşyrylyp, ýylatyň durmuş ýaşaý şertlerini düýpli ýokurlandyrmakda we halkymyzy ýokary hille azyk önümleri bilen bolelyny öpçün etmekde ägert uly işler durmuşa geçirilýär. Şunda Balkan hem daşaw vilayetleriniň baglanlary mewle baglaň bitkilini hatyrlaryny ösdürip ýetişdirmäge hem olary seýtiň ak bazarlaryny elýeterli narhlarda çykarmaga aýrat öns berýärler. Mehriban akademiyanyň ýurdumynyň owa hojaly podogyny her bir welaýatyň toprak howa şertlerine laýyk düýpli ilmi sahasynda öňdäwazly tejribelerle laýyk alyp barmak, ýerlerde gan çugundyryny, göýek we bakça önümlerini, ünüm we meweli baglary hem mallarçylyk üçin otymlyk ekinleri ösdürip ýetişdirmek baradaky paýhasy çögüdünden uklanan Balkan welaýatynyň Serdar etranyň telekeçi bagwanlarym meweli baglary we üzüm agaçlaryna görelilik hyzmat edip, olaň bol hasyny kemale getirmekde uly işler alyp barýarlar. Türkmenistan betaraplyň mekan ýylyna etrapda telekeçi bagwanlar tarapyndan areteniki talaplara laýyk hyzmat ýoly goýulan 10 hektarlara ýaraşyk berip oturan baglarda da şu ýyl bitkini hasyl kemale getirilýär. Häzirki günlerde bir kimsiz iýdegi ýetilen ekologiýa taýdan arasda meweli baglaryň hasyny ýygnamak işlerine de ykçam taýýarlyk görülýär. Hutyadır kunlarda etrafın pürnüvar dayxan birleşeninin çäginden kärinisine ençemek hektar yeri böýrep alan telekeçi bagwanlaryň tagylasy bilen yerli toprak howa şertlerine laýyklykda tomuz pasyna ýetişýän meweli baglaryň hasyl toplamak döwri dowam edýär. Meweleri bişip gelýän baglary edilýän agrateniki iýdeginiň derejesi gün saýy ýokurlandyrylýar. Dağ jülwesiniň ornaky amatly ýerlerde ýetişdirilen howalanyp oturan erik, alma, ülje, üzüm ýaly baglardaky meweleriň sagdyn görnüşlerini synanyňda gözüňde okunýar. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň we partiýasynyň agdalary bolan telekeçi bagwanlaryň ihlasy bilen kemale getirilen ekologiýa taýdan arasda meweler, günmatar sebitiň şäherleriniň we etrap merkezleriniň ak bazarlaryna ýakyn günlerde ugradylyp başlanar. Balkan welaýatynyň çägindäki çenler, summar, margyz we pürnüwar jülgelerine meweli baglary ösdürip ýetişdirmek işleri barha giňermalýar. Balkanly telekeçi bagwanlar halal zähmet çekip meweli baglaryň ekologiýa wagtda arasy hasyny ösdürip ýetişdirmäge döredýän giň mümkinçilikler üçin Mehriban akademiyada alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Türkmenistan'ın prezidentinin yurdumuzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyna da göýük bakjy meýwe önümleriniň öndürüşini artdyrmak, yurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilýän önümler bilen ygtybarly öpçün etmek iler tutulýan ugurlugyň biridir. Bu wagtda welaýatda durmuş geçirilýän işler maksatnamanyň üstünlükli ýerine ýetirilýändigini şaýatlyk edýär. Atadlara görk berýän göýük bakjy ekinleri, meýweli baglar muň aýdyň misalydyr. Welaýatyň bagwanlary meýweli bağlara goňunja ýyda edip, olardan bol hasly önürýärler. Şoňlary welaýatda alma, armut, şettali, garaly, üzüm ýaly meýweleň bol hasly kemale getirildi. Olary öz wagtyny ýygnamak we ilata ýetirmek boýunça maksady okulny işleri gazalanma dowam etdirilýär. Munyň özü Türkmenistan beýtaraplyk mekany ýylynyň üstünlikleri beslenjekligine şaýatlyk edýär. Bu urda welaýatyň ähli etraplaryň bagwanlary özleriň nusgulyk işleri bilen tapawutlanýarlar. Bir neçe gektar meýdany bolan meýweli baglardan her ýyl ödürli uruşly meýweleň bereketli hasly alınýar. Aýratynam alma bagyndan öndürilýän haslyň mukdary ýyl-ýyldan köpelýär. Bagwanlar bagçylyk hujuluklaryny erik, alma, ölje, armut, şettali we başga da bir neçe meýweleri kemale ýetirýän agaç nahallaryň ekilip, olardan bol hasly almaklaryň usullaryny diýsen gowulýarlar. Netijede şol meýweli agaçlar gözüň dokunurýar. Şeýlelikde hujuluklarda ýetişdirilen meýweler ak bazarlarymyzyň bereketine bereket goşýar. Her bir düýüp meýweli agajyň ösürilip ýetişdiriş tilsimini gowulýan bagwanlaryň köp bolmagy aýratyn bilinmäge münasipdir. Welaýatyň ähli etraplaryna da bagwançylyk bilen meşgullanýan ýer eýelleri bar hartiya bolsa welaýatda bagçylyk ulgamynyň hasam giňelmegine şert döredýär. Diňe bir meýweli baglaryň däl eýsem saýaly we pürli agaçlaryň welaýatda köp mukdarynyň ösürilip ýetişdirmegi ýürüte bilinmäge münasipdir. Welaýatyň zähmetsuýer bagwanlary bilen bir hatarda bu möhüm işe telekeçilerdir, hususiýetçilerim işin goşulýar. Soňky ýyllarda olar ýurdumyzy bag bostanlygy öwürmäge, hemem bol meýwe hasly öndürmäge sallamly goşunt goşýarlar. Bu bolsa welaýatda bagçylyk ulgamynyň hasam giňelmegine şert döredýär. Welaýatyň bagwanlary hormatly prezidentimizin bagçylygy ösdürmekdäki döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanyp, täze üstünliklere tarap ynamly barýarlar. Bu bolsa Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyna da ak bazarlarymyzyň dürli meýwe önümleriniň dolu boljakdygynyň kepilidir. Welaýatyň bagwanlary günüşli diýerimizde döredilýän goňuja şertler üçin mehriban arkadagymyza tüýsürekden alkyş aýdýarlar. Hemem hemişelik beýtaraplygymyzyň 25 ýyllyk toýuny münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlaýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary bilen daýhanlary eni toprakdan bol hasly almaga uly mümkinçilikler döredilýär. Daýhanlarymyz üçin döredilýän bu şertler edilýän aladalar bugün öz aýdyň netijelerinden berýär. Bu urda esasen ballan datly behişli nygmatlary ýetişdirýän bagçyçy daýhanlarymyzyň zähmeti aýratyn bellerliklidir. Ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň daýhanlarym gawunlar garpyz ýaly bagçy önümlerini ýetişdirmekde ahlasly zähmet çekýärler. Döwlet başçylygymyzyň halkymyzy özümiziň bereketli türkmen topragymyzda ýetişdirilýän bagçy önümleri bilen öpçün etmek babatda öňde goýan wezipleri Lewaply bawa daýhanlar tarapyndan ola ahlas zähmet bilen durmuşa geçirilýär. Diýerimizde bawa daýhanlaryň zähmet çekmegi, halal zähmetden bereket tapmak üçin döredilýän şertler bolsa, olaryň alyp barýan işlerinden hasa netijeli sepketlere beslenmegine ýardam berýär. Lewaply bagçyçylar eni topraga ahlasyny siňdirip, şu ýylan dürli bagçy önümleriniň esasany bolsa gawunlar garpyzlaryň bol hasylyny kemale getirdiler. Anha oňa mysal edip, welaýatyň döwletli, halaç, saýat etraplarynyň ussat bawa daýhanlarynyň bol hasyly duran bagçy meýdanlaryny synagyny da daýhan ahlasynyň bereketi beslenýändigini aýdynlygy bilen görmek bolýar. Melim murşiýaly bereketli türkmen topragymyzda bitýän bu bekişli nygmatlar diňe bir özüniň daşky görnüşi bilen tapawutlanman, eýsem datly, süýji tagamy hemem ýokumlygy bilen şeýlede insan saglygyna oňoýly täsirli bilen äşgardyr. Şu günni ýurdumyzda döredilýän mümkinçilikler bawa daýhanlary hasam ahlasy zähmete ruhlanyrýar. Bagçy meýdanlaryny daýhanlaryň ahlasy zähmeti, eni topraga siňdirýän mehri, günüň güneşli çoğu bilen süýji nygmatlar kemale gelýär. Olar ata-babalarymyzdan gelýän bagçyçylyk hünäriniň inçe tärlerini ussatlyk bilen dowam edip, gawundan we garpyzlaryň esasan ýyl-halar görnüşlerini seçip alyp, ýer we aralyk şeýlede geçmişýän görnüşlerini tapgyrlaýan ýetişdirip gelýärler. Ýokary hasyl almakda alman gazananlarynyň netijeli peýdalanýarlar.
Bakçaçy baba daýhanlar tejribelerini has hem taplamak bilen hasyly ýer ýetişdirmek, suw tygşetli peýdalanmak ýaly usullary önümçilige ýygydarly ornaşdyrýarlar. Şuň kunna olaryň ýetişdirýän önümlerinden gawunlaryň esasan gulaby, waharman, ýerwişer, zamça, ak maral, ak we gök meňirsek ýaly görnüşleri, şeýlekem garpyzlaryň jeyhun, ak garpyz ýaly ýene-de bir näçe görnüşleri halkyň uluslygynyň peýdalanýar. Welaýatyň şäherine ýerleşýän jeyhunyň meli bereketli suwuna bitýän gulaby gawyny we jeyhun garpyzy bolsa, diňe bir ýurdumyzda tanymal bolman, hatda ondan daşarkem giňden adygyň görnüşlerdir. Umuman häzirki döwürde welaýatyň bagçaçylyk meýdanlaryna ýetişdirilen bol hasyly öz wagtyna ýygnap, terligine halka ýetirmek işleri gyzgylanyny depginde hemem ýygydarly dowam etdirilýär. Bereketli ýetişdirilen ter hasyl Lewap welaýatynyň Miwe owu hojulyk senagat birleşigine tagşyrylyp, ol ýerden bolsa bazarlara we beýleki sowda nukatlaryna köpçülikleýin ugradylýar. Hemem elitär bahadan ilaty hödürlenýär. Netijede baba daýhan ihlasy bilen ak bazarlarymyzyň bolçulugy, egsilmez rızga beslenen saçaklarymyzyň bereketi artýar. Ene toprağa singdirilen ihlasy zähmet bugun kun daýhana rızgal, bereket etçilip, halkymyzyň eşetli durmuşynyň hödýürini goşalanyrýar. Bazarlarymyzyň şeýle ýylyň üstlenip pasyna, ter we dürli görnüşli bagçy önümlerinden bollugy we elýeter bahalarda ilaty hödürlenmegi hormatly prezidentimiziň döwlet adam çynür diýen beýik ýörelgelerini aýdyn durmuşa geçýäniniň ýene bir ýola aýdyn suwutnamasydyr. Ihlasy zähmetden bereket tapýan lewaply bagçaçylar geljekde de ilaty dürli görnüşli ter bagçy önümlerinden ýygydarly üpçün etmekde barha gaýratly zähmeti beslenýärler. Olar diýarymyza baba daýhanlar üçin ähli mümkinçilikler we amaty şertler döredip berýän gahrman arkadamyza alkyşlaryny we hoşallyklaryny aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň kere bir güne ajaýyp pursatlary, şanly wakalara baý bolup, edil halkymyza egtilme joşgun köňüllere galkynç paýlaýar. Geçirilen ruhulen çärelerem täsirligi özüni çekijiligi bilen tapawutanyp, Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna başlanan dürli dawarlary, şatlyk şowhuny beslenýän şowhunly pursatlar ulaşýar. Murat Garif adına Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetiniň talipleri nazariýatda alan bilimlerini amaliyatda berkitmek maksady bilen Türkmenistanyň Saglyk goruş we derman senaty ministrliginiň kardiologiya ilmi kliniki merkezli hassahanasyna gaýra goýulmasyz tiz kömek merkezine saglyk oýlaryna uniwersitetiň stomatologiya okuw önümçilik merkezine önümçilik tejribelerini çäler. Önümçilik tejribelerine talipler lokmançylyk hünäriniň inşa sırlaryny usatlyk bilen ilalýarlar. Bu olsa geljekde ýokary hünärli Kämil Lukmanyň kemale gelmegine ýardam berýär. Ozhan adynaky Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetiniň talipleri Lewap welaýatynyň çägine ýerleşýän garaşsyzlygyň 15 ýyllygy adynaky suw howdany öwrenmek boýunça okuw önümçilik tejribelerine bolurlar. Umumy we amaly biologiýa institutynyň ilmi işgärleri bilen suw howdanyň ekologiýa ýagdaýyna oň töwereginäki meýdanlaryň toprak howa şertlerine, ösümlik örtügine, haýwanat dünýäsine, howdanyň suw kadalaryna, suwuň düzümine we hiline gözewçilikler geçirildi. Türkmen Döwlet Maliýa Institutynyň talipleri Maliýa we Ykdysadyýat ministrligine tanşlyk okuw tejribelerine bolurlar. Talipler bu ýerde hünärmenler bilen soraw jogaplary alşyp, degişli işleriň gidişi bilen tanşdylar. Şeýle tejribeliklerin ýygydarly geçilmegi talipleriň ökde hünärmenler bolmaklaryna ýardam berýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormat prezidentimiziň ýol başlygyna ähli ugurlarla bir katarda bilim ulgamam gün saýyn kämilleşýär. Şu nokta nazardan Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň talip ýaşlary özleriniň nazariýatda alan bilimlerini çoňlaşdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň Energetika Ministrliginiň garamanaky idara kärhanalarda önümçilik tejribelerini çäler. Elektroenergetika ulgamlar we torlar, elektroenergetika ulgamlaryň relé goragy we awtomatikasy, elektrik üçünçilik hünärleri boýunça bilim alýan talip ýaşlar elektrik beketlerdäki esasy enjamlaryň guruluş, işleýiş düzgünlerini içkin öwrenýärler. Şeýlede olar bilen baglanşykly geçirilýän işleriň ýygydarlygy we düzgünleri bilen tanşýarlar. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň talipleri Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine gedenek guradylar. Müzeyde yerleştirilen gammatlyklar taliplerde ulugdyklanma döretdi. Seýitnazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutynyň fizika we matematika hünäriniň talipleri ýurdumyzda giňden ýaýwanlandyrylan sany bilim ulgamlar laýyklykda ilmi amaly deňewler geçirilenine dersara baglanşygynyň ähmiýeti atly tejribe okuw sapany geçdiler. Talipler tejribe okuw sapagyna sany ykdysadyýet we sany bilim ulgamyna daýanýan ilmi amaly deňewleriň netijelerine ýokarlanyrmakda, okutmaň usullaryny kämilleşdirmekde, bilimiň mazmunyny baýlaşdyrmakda dersara baglanşygynyň ilmi
şartlar bilen tanış bolmagy we nazariýatda alan bilimlerini tejribeň üstü bilen has şuňur özleşdirmäge mümkinçilik aldylar. Türkmenistanyň Injineriýa Tehnika we Kommunikasiýalar institutynyň Ulaglar fakultetiniň talipleri Türkmen Awtoulaglar agentliginiň Awtomobil ulag hyzmaty açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň halkara awtomendiline okuw öňümçilik tejribeligine bolýar. Halkara awtomendiliniň işi bilen tanışdylar. Tejribelikde bolan talipler Berkara döwletimiň bagtyýarlyk döwrüne Mehriban akademiyanyň tagallasy bilen gurulyp bolmagy berilen halkara awtomendiline kompýuter programy üçinçiliginiň kömegi bilen ýolagçylygyň gatnadylyşy, adamlara ýokary hile hyzmat edilişi, ulaglaryň işiniň gurulşy, hereketiň gurulşy we olaň awtomatlaşdyrylşy bilen tanışyp, aň bilim düşünjelerini artdyrdylar. Türkmen Awa Hojalyk Institutynyň agroekologiýa hünäriniň talipleri bu ýokary okul mekdebiniň Owa Hojalyk ilmi öňümçilik merkezinden Aqtepe ilmi öňümçilik fina hojalygyna, okuw öňümçilik tejribeligine bolup, meýweli baglaryň ösdirilip ýetişdiriliş aýratynlyklary, olaň hasylyny ýygnamak maksatynda ýydak işler bilen içkin tanış boldylar. Bu ýokary okul mekdebiniň talipleri nazar alan bilimlerini tejribelikleriň üstü bilen hasa kämilleşdirmek maksadyna ilmi esasy ösdirilip ýetişdirilen meýweli baglaryň hasylynyň mukdaryny kesgitlemek, olary dörli görnüşli ziýankeşlerden goramak işlerle içkin tanış boldylar. Türkmenistanyň dokma senaty işgärläriniň, medeniýet, sport, syýahatçylyk we jemgyýetçilik guramalarynyň işgärläriniň, käde şaýaklaşyklarynyň, giňeşläriniň bilelik doguramagyna, Türkmen halasynyň milli muzeýine Türkmen halasy zinan keşfiniň ustatlygy rady bilen gezerek guruldy. Türkmen halalar bilen tanışmana gelen ginýlarda hala açytylan her bir naqşlar we naqşlaryň dörüş taryhy uly täsir galardy. Hormatly adamlar, ene ursa ýurdumyzyň vilayetleri we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 10-njy ýylyň saat 20-den 11-nji ýylyň saat 20-çe boljak we barady. Türkmenistanyň hawa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın vilayetini ötkäpdirän bulutly hawa ulk diňe gunatardan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejetine 21-26 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Ahal vilayetine atken bulutly hawa ulk diňe gunatardan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mara vilayetine atken bulutly hawa bolup, diňe gunatardan telesekundy 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gejetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Leba vilayetine atken bulutly hawa bolup, diňe gunatardan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daşy vilayetine atken bulutly hawa bolup, diňe gunatardan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtymyzda Aşgabatda atken bulutly hawa bolup, diňe gunatardan telesekundy 11-13 metr etýän şemal öter. Hawa gejetine 25-27 gradus maýl, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 11-ine magnetik hadisasynyň durnuky ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň özünine bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.